Ependi aga. Hä. Men irräk göräli diýdim. Hawa. Gijä galdyk hany. Gijä galdykmy? Gijä galdyk-laý. Aý giç däl how, giç däl. Giç how, wagta seret, wagt bir eýýäm bolandyr how, bäşe galjakmy şu mat. Bäşe diýdi-dämi toý? Hawa, bäşde toý başlaýar diýdi, geliň diýdi. Intäk ir how, ir intäk. Aý sen-de bilýäň-ä Ependi aga, bilene wagty bilende asla. Ýok, beýdip wagt bilmen-ow, näme, Ukyň gelýämi näme how ukyň. Aý ukym tutup uratdy eýýäm bir ukym tutup uratdy bir. Ukyň tutup uran bolsa geçde ýat şu taýda. Ýat ot bol ýat. Bu taýda meň ukym gelenok ukym gaçýa bärde. How näme? Ukym gaçýa diýen bärde. Ýok gaçýamy gelenokmy how. Bärde ukym gelenok diýen meň. E nirde ukyň gelýä näme ojaryň üstünde ukyň gelýämi? Ýok. Ýok näme gelenok diýip nä ony bir ýer ugratdyňmy? Men ugradamok diýen ony. A gelenok diýip dursuň-a şu ukym. Şu taýda gelenok diýen ukym gaçdy diýen ukym gaçdy diýen men şu mahat. Ýo sen kowalap bir gördüňmi? Kimi? Kimi? O kowalanýan zat däldir-ä o Epen aga nähili gürrüň etýäň-aý? Ýo gaçdy diýip dursuň-a ukymyny ha şu wagt. Ukym gitdi diýen, ukym gaçdy meň, ýadadym diýen. Waý, ukyň gaçdy. Hawa. Nirä gaçdy how, bir guýa gaçdymy, nämä gaçdy, guma gaçdymy? Kim? Ukyň nirä gaçdy? Men näbileýin nirä gaçanyny, men bilemok. Ýok, birde gaçdy diýýäň, birde gelenok diýýäň. Nähili gürrüň etýäň-aý? Aý, özüň ýat diýemde. Bagtylele, Epen aga, bor, ony gijä galan bolsak öýe baryp, öýde arkaýyn ýataýyn-laý. Wagty bileli. Wagty bileli. Wagty bilelimi? Wagty bileli. Häzir men saňa wagt aýdaýyn. Wagt aýt. Wagt aýdaýyn häzir. Wagt aýt. Häzir wagt aýtýan. Wagt aýt. Ine wagt aýtýan. Wagt aýt. Diňle. Häzir wagty bilýän. Nädip biljek ony? Tüýs aňryrak kelläňe degýär häzir. Aý dur how, dur Ependi aga. Bu dilsiz agasyz agaç saňa wagt aýtmaz-a ony ýenjeniň bilen how. Nähili Ependi aga sen? Aý seniň. Ýok, Tikgi agaç aýtmaz. Hä. Hä seret bärden aýdarlar. Hany. Diňle. Hany. Hany diňle. Hany. Ine hä. Hany. Aý dur dur. Heý! Kim aý bu günortanyň garaňkysynda Sagat ikide meni bimaza edýä. Biliň ýazmana goýanoklaray bäý haýran galýanaý be. Hä. Gördüňmi? Ikiň ýary diýämi? Iki diý. Iki. Iki diýer-ä. Indi ir ýene üç sagat bar. Ýöräli indi wagtymyz bar eken. Wagtyň nähili aýdylýanyny. Gowy bilýän ekeniň-aý. Ýör. Ýör onda, ýör. Ýör, ýör.